Dostlar, bugün dämi til üýreten türk pidesini daýyndaýmys. Adnama жазылып, qoňgur uşany basudy umutpaňyzlar. Aldagy wagtda köp jaňa reseptlermen bölüşip oturamyn. Onun üstüne qurgaq ingredientlerdi salamız. Aştqa men qamыс qantyny kostum. Kez kelgen qant kossaňyzlar bolady. Tuz kosamız. Onun üstüne жылы su kosup, жақсылап qamyr eleymiz. Осы qamyrdan kişigirem 2 pide jasadım. Eger ulken pide jasagılaryňyz gelse, 2 nemесе 3 etip gramdарын 2 есе köpeýtip jasasaňyzlar bolady. Qamyrdy жақsılap iýün kandyryp eleymiz. Qamyrdy elip bolgandan soň ыдыска salyp betin jawup 20-30 minutga kaldıramız. Irymşykdy oslay öküşden ötküzemiz. Meýilinçe mozzarella irymşigini kuldanuga tyrsyňyzlar. Şujukdy oslay döngelektep turaýmys. Marinatdalgan qiyazdy da oslay turap şygamyz. Qızanak turaýmys sosun. Qiyazdyň ornuna tätli buruş nemесе polugorki buruş koşsaňyzlar bolady, öz kalawlaryňyz boýunça. Qamyr 20 minutda tursa oslay jetedi. Bawursakdyň qamyry sekildi qatty köterilýi mendetli emes. Azdap un söýüp, oslay oktawdyň kömegimen sopakşa etip jaýamyz. Peşke salatyn tabamyzda oslay maýlap alamyz. Pergament kagazyny töseseňizler de bolady. Oslay qamyrda jaýgastyramyz. Betine mozzarella irymşigini oslay söýüp şygamyz. Onun üstüne oslay şujuklardy koyup şygamyz. Sodan keyin qızanak ben marinatdalgan qiyazdy da oslay koyup şygamyz. Betine tagda oslay irymşik sebemiz. Şetin oslay işke garay kolmen qayramyz. Iki şetin oslay kolmen tüýemiz. Şetlerine oslay jumurtkanyň sasyny jagıp şygamyz. Kızıp turgan peşte 200 gradusda 15-20 minutda pisiremiz. Niki bizning pidemiz daýyn. Barlyklaryňyz jasap görüňizler. Meniň adnama tirkelmegen bolsaňyz tirkelip, videoňa like basıp pikir kaldyruwdy unutmaňyzlar. Aldagy wagtda jaňa videolarda jiberip almaňyzlar. Astaryňyz dämde bolsun.